A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek dua dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmet edip razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Eziz doganlar, iki juma bäri Ynsanyň, ynsanlygyň duşmany bolan, Alla we ynsanlygyň duşmany bolan Şeýtan aleýhillananyň hileleri barada, Şeýtan aleýhillananyň aldaýşy barada we Şeýtan aleýhillana hakynda Allahu tebarek we tealanyň Kurany Kerimdäki habar berýän aýatlary we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň o barada aýdýan hadys şerifleri we ulamalaryň Şeýtan aleýhillananyň hilesi dogrusynda aýdan zatlaryny siziň dykgadyňyza ýetirmäni dowam edýädik. Iki jumga bäri şony wagyz edip ýördük. Indi-de inşalla wagzymyzyň dowamy bar. Bu jumgamyzda-da şol wagzyň dowamyny etmeklikçi inşalla. Bu jumgada o wagyz gutarar öýdemak inşalla. Indiki jumgalarda-da dowam etmeklikçi. Öňümizde inşalla Safara gitmeklik niýetimiz bar bir zyýarata birje jumga gelip bilemak indiki jumga Rejep Muhammetjan dowam eder inşaalla ondan aňarky jumgada inşaalla ýenede şu şeýtan aleýhillananyň aldaýşy baradaky edýän wagzymyzyň dowamyny başardygymyzça Allahu Tagala nesip eýlese dykgatyňyza ýetirmeklikçi Allahu Tagala baş saglykda şol günlere ýetirsin Hudaýym. Allahu Tebarek we Taala Kur'an Kerimde Habar berýän aýatlaryny siziň dykgatyňyza ýetiripdik. Kuran Kerimiň 35-lenji suratynyň bäşilenji we altylanjy aýatyny giňişleýin size aýdyp berdik. Geçen jumamyzda-da şo we başga aýatlar, hadyslaryň giňişleýin düşündirişini siziň dykgatyňyza ýetirdik we Şeýtan aleýhillananyň Ynsany aldaýşynyň görnüşlerine gelipdik. Allahu tebarek we taala Kurany Kerimde şol 35-nji suranyň 6-njy aýatynyň içinde näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Inneşşeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwa. Ýagny, şeýtan size duşmandyr. Şol şeýtany özüňize gaty duşman tutunyň diýýär Allahu tebarek we taala. Ýagny bize duşman bolanlygyny, şeýtanyň duşmandygyny bize bizi biziň Ýaradyjymyz habar berýär. Her bir zadyň Ýaradyjysy bolan Allah habar berýär. Synagdadygymyzy ýatladyp, Şeýtan aleýhilana siziň duşmanyňyzdyr synagda, siz-de ony gaty duşman biliň, ýagny yzyna düşäýmäň diýýär. Indi eziz jemagat, Şu aýdan sözi, Şeýtan size duşmandyr, sizem ony gaty duşman tutunyň diýýäni diňe baýlara ýa garyplara, diňe ýa alymlara ýa amlara däl, hemme kişä degişli. Ady ynsan bolsa, kafir u mu'min baryna degişli. Hemmäňi şeýtan aleýhillana aldajak, Allaha isýan etdirjek, Allaha asy etdirjek, günäkär etdirjek we Allah saklasyn jähenneme öz ýanynda galdyjak. Oň maksady şol. Indi şeýtan aleýhillananyň her bir adamyny öz aldaýyş usuly bar eken. Alym ulamalarymyz jümle gurup ýazypdyrlar, inşallah dykgatyňyza okap ýetirjek we giňişleýin düşünmeklige baş gaýrat etjek inşallah. Kafyrlary bir tüýsli aldaýar, baýlary bir tüýsli aldaýar, günäkär adamlary bir tüýsli aldaýar. Ýagny Allaha ynanýar we pygamberi kabul edýär, ýöne günä işleriň içinde gelip ybadat etmän gelýän adamlary bir hili aldaýar, garyplary bir hili aldajak eken şeýtan aleýhillana. Alym we amyny hersiniň hersiniň özüni özüne degişli bir görnüşde waswasa berjek eken. Şony alym ulamamyz Allah razy bolsun bu wagyz kitaby ýazan alym gowy dykgatyňyza ýetiripdir inşallah. Başardygymyzdan düşündirmekligi gaýrat edeýin inşallah. Şeýtan aleýhillana kafyrlara şeýle diýip waswasa berer diýýär. Eý ynsanlar! Siz Hudaýa ynanmaň. Hawa. Kafyr sorajak, näme üçin, näme sebäpden biz Hudaýa ynanmaly däl? Onda şeýtan aleýhillana oňa aýtjak, Hany Hudaýy gördüňizmi näme? Hawa, göreňzak. Gulagyňyz eşidenak, elleriňiz tutanak, ol bar diýilýär. Ony göz görmänsoň, gulak eşitmänsoň, el tutmansoň, oňa nähili ynanjak sen diýip, şeýtan aleýhillana Allaha ynanmaýanlara şony ýaly waswasa berer diýýär. Bu zatlar ýalandyr, hiç wagt ynanma diýip, ynsanyň ýüregine waswasa salyp, ony kafyrlyga ertjek, nauzubillah. Onsoň olar näme? Şoňa ynanyp, Hudaýy unudyp, hawa, Hudaý barada hiç hili pikirlerine gelmän, Hudaý ýok diýip gezmekligini şeýtan aleýhillana kafyrlara şeýdip sebäp boljak diýýär. Allah saklasyn, Allah görkezmesin, ýöne şu bir hakykat eziz jemaat ýer şarynyň ýüzünde Allah barada eşitmedik adam ýokdur diýýär. Şu kafir diýilýän bolsun, kim bolsun, mahala telewizor diýýär, radio diýýär, bu zatlar ösen döwür, tehnikanyň bir ösen döwri. Ýöne Allahu Tealanyň adalaty diýýär, her bir adama Allaha ynanmaklyk Musulman bolup Allahyň ýoluna gelmeklik pursadyny her bir adama Allah Tagala adalaty bilen ýetirer diýen ynsanyň özi ony gaçyrýandyr diýýär. Şonuň üçin Allaha kän şükürler etmeli, şeýtanyň şol waswasasyna ynanmandyr. Şol şeýtanyň waswasasyna girmän Allaha ynanypdyr, Allaha ynanyp iman edenleriň içinde gelipdir. Şeýtan aleýhillana göz görmedik zadyňyza ynanmaň diýip şeýtan aleýhillana şol kafyrlary gözüňiz görýärmi näme, gulagyňyz eşidýärmi näme, eliňiz tutýarmy näme Hudaý diýip aldaýar, olar-da şoňa aldanyp kafyr bolarlar diýýär. Emma pikirlenip görüň, kafyrlara bir Hudaýy inkär edýänler, Hudaýyň barlygyny inkär edýänlere ýönekeý sorag-da, janyň barmy diýýäň, bar diýýär, janyň barlygyny hemmesi ykrar edýär. Akylyň barmy diýýäň, bar diýýär. Akyly görkez, ýa jany görkez, el Alla men şu jan nidäni görkez, görkezibilmez. Ana şu taýda biz ihsan diýlen düşünjäni öňe sürmeli. Iman näme? Allanyň barlygyna, pygamberiň berhaklygyna ynanmak. Diliň bilen aýtdyň, gulagyň bilen eşitdiň, şoňa ynanmaklyga iman diýilýär, şeýlemi? Yslam näme? Şu ynanan Allahyň buýran buýruklary, yslam. Ynandym Allanyň barlygyna diýdiň, Allahu Tagalanyň bizi synag üçin ýaradanyna ynandym diýdiň. Şu ynanan Allahyň goýan ýoluna, şuny et, şuny etme diýip goýan ýoluna yslam diýilýär. Hah, indi ihsan näme? Şol edýän, ynanan Allahyňa edýän ybadatyňy sen Allany görmeseň-de, Allah meni görýär diýip ihsanan ybadat etmek. Görerjesine ybadat etmeklige ihsan diýilýär. Şonuň üçin kafyrlary Allah saklasyn şeýtan aleýhillananyň waswasyz görüň aga, tutaň aga, eşdeň aga diýjek diýýär. Emma akyl gözüni işletse, ynsan Allanyň barlygyna hiç hili şeksiz şübhesiz ynanybermeli. Akyl gözi bilen işletse, düýş görýäň, gözüň ýumuk dur, akyl işleýär, reňkinem saýgarybilýäň, pylan reňkli zat gördüm, pylan zat etdim diýip. Onuň üçin şu göz bilen görmeklik şert däl. Her bir zat, her bir zat eýesiz bolmaýşy ýaly, Allahu tebarek we tealanyň bu ýaradan dünýäsi eýesiz däldir. Onuň eýesi Allah jelle jelaluhu. Onuň üçin nauzubilla kafyrlary şeýtan aleýhillana şon ýaly allajakdyr diýýär. Ol allaýyşdan Allahu tealanyň özi bendesini aman saklasyn Hudaýym. Emma hiç biri janyň barlygyny, aklyň barlygyny Inkär edip bilmezler, görkez diýseň-de görkezip bilmezler. Şonuň üçin biz Allahu tebarek we tealany haçan görmeli? Inşa Allah kyýamat mahşer gününde Allahu tealanyň öňünde dikmedik ýüzbe-ýüz durup Allahu teala hasabat bermeli. Eger inşa Allah la taknatu min rahmetillah diýýär Allahu teala, meniň rahmetimden näumyt bolmaň diýýär. Inşa Allah Rahmetine duçar bolup jennede girmeklik nesip etse, şol jennetde nury didaryny görkezjek. Jennediň içinde aýş-eşret ýaşap ýörkäler, perişdeler jar çekerler diýýär, Inneke la tuhliful mi'ad, inneke la tuhliful mi'ad diýip gygyryşarlar diýýär perişdeler. O azanyň dogasynyň soňunda bardyr. Hakykatdan Allah sözünde tapylmaýanlardan däldir, ol Allah sözünde tapylýanlardandyr diýip gygyrybererler diýýär. Onda Jennediň içindäkiler Allahu Teala hemme beren sözünde tapyldy, jennedi gördük, hemme aýş-eşretde ýaşap ýörüs. Indi beren sözleriň içinde ýerine ýetirmedigiňden näme galdy diýse, Allahu Teala öz nury didaryny görkezjek diýip buşlarlar diýýär. Ynsanyň jennediň içindäki görýän lezzetleriniň hemmesi hiç zatdyr diýýär Allahny görmeklikden, görmekligiň ýanynda. We Allahu Tealany hak şu Allah diýen Allahymyzy ýüzme-ýüz durup görmeli eziz jemagat. Ýöne şol jennediň içinde-de ökünçde bolanlar boljak eziz jemagat. Allahu Tealany sogabyňa görä görmeklik bar. Kimi edil şu gapdaldaky adamyny görşüň ýaly, kimi iki metr, üç metr aňyrda görşüň ýaly, sogabyň näçe kän bolsa golaý görjeksiň diýýär, sogabyň näçe az bolsa daşda görjeksiň diýýär Allahu Tebarek Teala. Hatda ýyldyzy gören ýaly, hä, Allah şo, biziň ýaradan Allahymyz diýip, o ýyldyzy gören ýaly. Kim sogaby känräk bolsa aýy gören ýaly golaýdan. Sogabyň az boldugyça daşda, sogabyň kän boldugyça golaýda. We öň bir wagyzymyzda-da aýdypdyk, ýeri gelende tüýs ýeri ýatladaýyn. Allahü Tealany bir göreňde wagty-da bar onuň. Gysga wagt görjek-de bar, uzak wagt görjek-de bar. Şonuň üçin hemişe jumanyň soňunda doga edemizde, Eý Allahym, öz nury didaryňy golaýdan gören we ebedi görenlerden aýlandyr diýip doga edýändir, syn edýän bolsaňyz. Ýöne ýere diýemizak şony. Allahu Tealany golaý görjek bolsaň hem-de uzak görjek bolsaň näme etmeli? Bir ýoly bar musulman. Namaz okaýaň. Şu namaz diýilýän ybadat Allahu Tealany görmeklik üçin bir bilet, şeýle düşüneliň. Bir giriş petek alýaňyz, bilet alýaňyz bir ýere girjek bolsaň. Ana, Allany görmeklik üçin bilet şu dünýäde alyp goýmaly namaz şo. Her okan namazyň Allany görmeklik üçin bir pursat. Emma bir patyşa adamyny ýa bolmasa birini görmeklik üçin baryp, görmänem gaýdyp bolýar eziz jemagat. Nesibäňde bolmasa görmänem gaýdyp bilýäň. Allahü Tealany görmeklik pursady Allahu Ekber diýip namaz okadyň, iki rekagatdyr, dört rekagatdyr, üç rekagatdyr namaz okadyň. Şu her bir okan namazyň Allany görmeklik. Meselem, ömrüňe 100 müň gezek namaz okapsyň, mysal, 100 müň gezek Allany görmeklik pursatyň bolupdyr. Emma şol pursatlary baryp görmäne, görmänem gaýdyp bilýäň. Nähili? Namazyň içinde Allahu Ekber diýdiňmi, şol iki egniňe namazy bitirip iki egniňe salam berinçäň, şul iki egniňe salam berýäň, Allahu Ekber diýip namaza girdiň we iki egniňe salam berýäň. Şul iki aralykda, şu iki aralykda Allah barada Hakyny berip, Allah hakynda pikirlenip, Allahy söýüp, Allahy duýup, öňüňde ýalak Allahu Teala öňüňde duran ýalak edip ybadaty näçe wagt eden bolsaň şonça wagt görjek. Meselem dört rekatlyk namazy aýdaly bäş minutda okapsyň. Emma Allahu Ekber diýip ýaňy namaza giripsiň Allah barada pikirleniň aýdaly bir minut pikirlenip bildiň Allah barada. Galan dört minutynda şeýtan alaýhillana saňa Aý, maşynyň pikirlendirdi, aýalyň pikirlendirdi, çagalaryň pikirlendirdi, işiň-güýjüň, öýüňi pikirlendirdi. Garaz, dünýäni pikirlendirdi. Dört minut Allany pikir edip bilmediň, bir minut pikir edip bildiň. Indi şo namazyň üçin gidip Allany görmelik pursatyny döretdiň, gazandyňmy? Baryp sen şo şo namazyň içinde Allahy näçe wagt, on sekuntmy, bir minutmy, iki minutmy, näçe wagt Allah barada şo namazyň içinde pikirlenibilen bolsaň, şonça wagt Allany görübiljek sen. Bak şoň üçin namaz diýilýän zat Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar, namaz mu'miniň mi'rajydyr diýýär. Mi'raj näme? Mi'raj Allahu Teala bilen Pygamber aleýhissalamyň biri-biri bilen ýüzbe-ýüz durup, kärowaýatlarda bir ýaý oky diý, bir ok ýaýy diýýär. Bir peýkamlary göz öňüne getiriň, bir peýkamy Allah we Pygamberiniň arasynda goýup, şol şo gadar golaý galdy diýýärler-de biri-birine. Alym ulama. Käbiri bir perde galdy, belki bir perde şony ýalypdyr. Ýagny golaý Allahu Teala bilen ýüzbe-ýüz durup gürleşdi ölmänkä, Ma'rajda. Biz şoňa ynanýas, iman edýäs. Aýat kerime bilen sabit bolan zat. Hadys şerif bilen sabit bolan zat. Pygamber sallam namaz mu'miniň mi'rajydyr diýýär. Diýmek, ynsanda Allah bilen ýüzbe-ýüz durup görüşmeklik mümkinçiligi bar, ol-da namaz. Şo namazda huşu bilen ybadat etse, Allah tebarek we teala aýdýar, Westa'inu bis-sabri was-salah we innaha lekebiratun illa alel-haşi'in. Allaha sygynyň, men Allaha ynanýan, men Allaha sygynýan, men Allaha töwekgel edýän diýip Allaha sygynyň diýýär. Bis-sabri was-salah. Sabyr etmeklik we namaz okamaklyk bilen. Allah Teala ýöne maňa sygynyň, geziberiň diýenok. Namaz okan görnüşiňde O sabyrly bolup, namazly bolan görnüşiňde maňa sygyn diýýär. Namazsyz bolup maňa sygynyp oturma diýýär Allahu Tagala. Bu jogap kime jogap? Aý men namaz okamasamam Allaha sygynýan, men namaz okamasamam Allaha ynanýan diýýänlere jogap şu. Hut Allanyň özünden jogap. Sen nähili Allaha sygynmaklygyny höküm goýar ýalak Hudaý däl, sen bende. Bendä Hudaý höküm goýýar. Hudaý saňa höküm goýdy, maňa namaz okap, oraza, ýagny bärden sabyr edip o namaz okap diýýär, alymlar şu taýdaky sabry orazadan kast etdi diýýärler. Çünki oraza agyz beklemeklikde sabyr etmeklik bar. Şu orazany kast etdi diýýär. Agyz beklemeklik, oraza tutmaklyk we namaz okamaklyk bilen sabyrdan şony kast etdi diýýär alymlar köpüsi, tefsirçi alymlar. Namaz okap, sabyrly bolup maňa sygynyň. Wa inneha lekebiratun ýöne şol namaz okap, sabyrly bolup Allaha sygynmaklyk agyr geler, kyn geler diýýär. Kime? Illa meger şeýle birlerinden başgasyna. Illa alel haşiin. Haşiinlerden başgasyna namaz okap, sabyr edip Allaha sygynmaklyk agyr geler diýýär. Haşiin diýlen ynsanlaryň içinde bir topar bar. Haşiin diýlen ynsanlaryň içinde bir görnüş bar. Huşuly bir görnüş bar ynsanlaryň içinde. Şolara namaz okamaklyk, namaz okap, sabyr edip Allaha sygynmak kyn geljek däl eken. Emma ondan gaýrysyny kyn geljek eken. Şeýdip Allaha sygynmak, namazly bolup, sabyrly bolup Allaha sygynmak kyn geljek eken. Diýmek biz onda haşiinlerden bolmaly-da. Haşiin kim? Kalbynda Allaha bolan imany, kalbynda, ýüreginde Allaha bolan söýgüsi püre-pür bolup, dolup, joşan adam. Bir zat püre-pür bolanda, bir gyrandyň aşagynda bir gaby goýsaň, gyrandy ýakmasaň dolup, daşyna joşup gidýändir akyp. Imany şol ýaly güýçli bolan adamlardan başgasyna namaz okap sabyrly bolup Allaha sygynmak kyn geljek diýýär Allah Tagalaň özi aýdýar Kurany Kerimde. Şonuň üçin kalbymyzda Allahymyza Huşu bilen baglanjak bolsaň wagyz-nesihada berk durmaly, diňlemeli we amal etjek bolmaly. Alym-ulamalarymyzyň yzyny terk etmeli däl. Diýmek Allaha sygynmaly, Allaha ynanan Allahyň et diýen işini edip, etme diýeninden gaçmaly däl eziz jemagat. Şeýtan aleýhillananyň güýji bize pes geler ýaly. Hemişe şeýtan aleýhillananyň was-wasasyndan-da Allaha sygynmaly. Indi bu gürrüň O gürrüňe ýazdyryp gitdik. Inşallah her birinden-de haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýän. Garaz kafyrlara şeýtan aleýhillana näme diýen eken? Görmeseňiz näme ynanýaňyz diýip waswasa berýän eken. Biz ihsanan ynanýas. Görmeýän Allahymyzy görerjesine aklen ynanýas, kalben ynanýas. We kyýamat magşarynda şol Allahymyzy görjekligimize imanymyz bar. Şeýtan aleýhillana şol görnüşde eziz jemagat kafyrlary aldardy. Indi günäkär adamlary nähili aldajak şeýtan aleýhillana? Allaha ynanýar, pygamber berhak bilýär. Ýöne namaz okanak, arak içýär, zyna edýär, azartny oýun oýnaýar. Gynanýar, namazly oglanlaryň içinde gidip azart oýnaýany bar diýýär-de, atadyr, topadyr pul goýýany. Haw, namaz okaýaň, Hudaýyňa sežde edýäň, seni Hudaý bilýän, özümi bende bilýän diýip maňlaýyňy ýere goýýan Hudaýyň saňa şo işi etme diýip dur. Nädip eliň barýar? Şolaryň köpüsini görseňem, zaten bir ite sümek bergili adamlar. Şu birden utar, birdenem bergiden çykaryn diýip, şeýtan alaýhylany waswasa berýän bolmaly-da. Çykmanjyk geçersiň. Öň bergä batarda şoň bilen batdyňmy? Şu bergä batamda kumar bilen batdym. Hawa. Şu bergä batamda kumardan batdym, kumardanam çykaryn diýdiňmi şeýtan alaýhylana waswasa bere-bere, Allanyň kahry saňa gele-gele Hudaý saklasyn, bergiden bergä çümer gidersiň, emma arassalanmarsyň. Haçan arassalanarsyň? Toba etdim eý Allahym şu haram iş. Eger men häzir bir pul goýup, bergim aýdaly 100000 dollar, men häzir şu kumary goýmak, kumary oýnamaklyk bilen, şu azartny oýny oýnamaklyk bilen bir million dollar gazanýan, 100 müňüm-ä bergimi geçsem, 900 müň dollaram elimde galýar. Al galdy diýeli. Şo 900 müň haram saňa. Sen şu 900 müňden gitdänim halalja bir daýaw mal al bismillah Allahu ekber diýde damagyňy çalla i haram saňa şo. Çünki haram gazandyň sen ony. Allah kumary haram etdim diýdi, sen haram etdim diýen ýoly bilen gazandyň ol maly. Haram şo saňa. Haýyry näme? Iki günden ölüp gitmeli. Iki güne ýa ýetersiň ýa ýetmez. Bäş gün ýalançy diýe bäş gün ýaşa bilýän dogry ýok. Ýa bir gün ýa iki gün ýaşarsyň. Ýa üç gün ýaşarsyň. Allaň nesip edenini ýaşarsyň, ýöne bir gün ölersiň. Ynsanyň özelligi, aýratynlygy şo. Öldüm, gabra baran sorag bermeli, gabyrdaky azap hiç, galar, hiç däl, nauzubilla, mysal getirip aýdýan. Ol kyýamatdakyň en bärdäki reklamasy o gabyrdaky. Nauzubilla. O kyýamatda direlmeli-ow. Dowzahyň içinde ýanmaklykdan beteri bar. Eý bendäm, şu imkanatlary, şu mümkinçilikleri beremsoňam meň haram eden işlerimi etdiň, närza men senden diýip, jümle älemiň içinde diýip goýbermesi saňa ýetik dälmi Hudaý saklasyn, nauzubilla, Allah görkezmesin. Mu'mine o rezaleti, o utanjy, o. Allah saklasyn masgaraçylygy görkezmesin Hudaýym, o husranlygy görkezmesin Hudaýym. Imanymyzy berkje tutaýlyň eziz jemagat. Indi şo günäli adamlar şeýtan aleýhillany nädip aldaýar? Eý bende! Indi bu okaýanym eziz jemagat, şu wagyz kitabymyzy ýazan alymymyzyň guran jümlesi, şoň özüni okap beräýin diýen, onam inşallah başardygymyzdan düşündireris. Eý bende! Sen musulman, Hudaýy bilýäň, musulmanyň jaýy jennede, Hudaýy tanaýaň, musulmanyňam jaýy jennet, sen Hudaýy tanaýaň, iman edýäň. Iman edeniňem jaýy jennet. Kafyrlaň jaýy dowzah, sen kafyr däl-ä, biz musulman-a. Näme Allah seniň namazyňa mätäçmi, ýa orazaňa mätäçmi? Allah bir zada mätäçmi näme? Allahus-Samet dälmi? Ol Allah hiç zada mätäç däl diýip aýdýaňyz-a. Onuň üçin arkaýyn geziber, Hudaý seni ýalkar, günäňi geçer, umydygär bol diýip, şeýtan aleýhillana näme edýär? Seni aldaýar. Onuň olam aý howala Alla ýalkarla, bir ahyr ölmänkäm bir toba etsem, o pylança wagt günä iş edip toba edenem günäsi geçilipdir ekeni, menem edenimi edeýin. Bak, aklyňa gelip, günäň nämediginiň farkyna baryp, Allahyň, pygamberiň nämedigini, Allanyň wada beren kyýamatynyň nämediginiň farkyna baryp, tapawudyna baryp, ondan bile-bile etmeklik ýaly erbet zat ýok, eziz jemagat. Bilip bilgeşlin eden o kafyrdan hem beter görülýär. Kafyr bilen-a, ejesi kakasy küfrüň içinde ýetişdirdi. Emma sen imanlylygyň içinde ýetişip, bilip, ynanyp, nämäň nämedigine düşünip etmeklik Allah saklasyn. Belki o kafyra düşündirseň Allah hidaýat etse, Hä beýle eken-ow bi diýip iman etjek. Dogry ýola geljek. Emma sen bilýäň, bilip haram işiň içinde bolmaklyk ýaly erbet zat ýok diýjemä. Emma şeýtan aleýhillana näme aýtsaň ybadatyňa mätäçmi Allah Tagala? Ybadat etmäňde näme bolmandyr Allah Tagala ahyr ynanýaň dämi kafyry ýakýara ahyr musulmany ýalkajak diýýär imanyň bolsa ýalkaýar diýýär diýip Musulmany, ynanýan adamy aldajakdyr diýýär şeýtan aleýhissalam. Ony edende Pygamber aleýhissalatu wessalam näme diýýär? Akylly adam, ýagny akylyny işledýän adam ölenden soň onuň başa geljek günlerini pikir edip, şol gün üçin taýynlyk görer. Hä, öle, öleňden soň başyňa geljek gün birinji bilen-ä göni ene öz garyndaşlaryň, eneň-ataň tarapyndan ýuwularsyň, kefenlenersiň, Allah nesip etse, jenazaňy okalar, ýa Allah bir sagadyň içinde gömüp gelerler. Gabryň içinde goýarlar. Ýagty gelip dur-a. Kerpiçleri goýýarlar. Hemme kerpiç goýup bolansoňam ýagtyjyk gelýär bir ýerlerden, onam palçyklap suwaýarlar, tüm garaňky edip gömüp taşlap gaýdýarlar. Ana iş ondan başlady diýjem a. Ynanjy pes adamlar ölüm hemme zat boldy, ölüm gutartdyr. Ýok. Ölüm ýaşaýşyň başlangyjy. Hakyky ýaşaýşyň başlangyjy. Mu'min üçin jennediň gapysy, kafir üçin dowzahyň gapysy. Onda hakyky ýaşaýyş, ölünmeýän ýaşaýyş başlar onda ana. Bir-birden näçe ýaşan bolsaň, belaat ýaşyna ýeten günüňden beýlesine sorag-jogap, şuny näme üçin etdiň, şunuň üçin, a bu günäň üçin bu dowzaha ýatmaly, bu günäň üçin bu azaba bermeli, nauzubilla. Emma haýru-hasanat, amel salyh, imanly we amel salyhly bolsaň welin, Jennetdäki ýatjak, barjak ýeriňe, Hany seň jennetdäki görjek ýeriň, boljak, ýaşajak ýeriň diýerler, size jenneti görkezerler. Bir telewizorda gören ýaly jennede seýr edip, şu jennediň ysyny alar ýatar diýýär mu'min adam. Ämin. Belki şolardan bolaýlyň inşallah. Eýlekilerden bolmaklykdan Allaha sygynýas. Emma ynanýan adamlaram şeýtan aleýhine aý namaz okap näme oraza tutup näme Allah Taala seň bu ybadatyňa mätäçmi näme geziber arkaýyn bir gün Allah senem ýalkar dogry ýola gelersiň. Aý başlaryn ölmäkäm başlar kyrkda başlar kyrka başlan kyrka baransoň başlaýanaklar ellide başlar ellä baransoň aý alyp goýunda başlar oňa çenlem Allah saklasyn tarp turp wagty ýetýär gidýär ýok onuň gabyrdakylara aýrat edip Müň bereýin ýa bir paçka bereýin, goýber, bäş wagt, bir günjügini bir okap geleýin. Ýok ony ýalak zat. Bärde edersiň ony. On paçka berersiň, ýüz paçka berersiň, dünýä malyny berersiň, bir iş et diýersiň. Gabyrda ony diňleýän ýok. Ýok ony ýalak zat, hezillik. Boldy, wagtyň boldy, sen etjegiňi etdiň, geljek ýeriňe geldiň. Konýeçni şu taýy diýip, onnoň seni başlaýarlar. Sledowatiller doprosa başlaýarlar onnoň. Allah görkezmesin eziz jemagat, Allah görkezmesin şol gabyrdaky soraglara dogry jogap bermekligi gabyr azabyny görmediklerden aýlandyrsyn, dogry jogap berenlerden aýlandyrsyn Hudaý. Hop. Şonuň üçin dowamly ybadat etmeklik, dowamly halal, hakyky Allah Teala we ma halaktul jinne wal insa illa liýabudun. Hawa. Allah Tebaraka Teala Ybadatdan başga zat üçin ýaratmady, özümizi tanap, Maňa, Meni tanasynlar, Allahym tanasynlar we Allaha ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär Allahu Teala. Başga zat üçin ýaratmadym diýen ynsanlar o jynlary. Ýani ybadat näme diýjek? Namaz orazamy? Nämäni kast edýär? Şuny ýatdan çykarmaň eziz jemat. Esasy ybadat dowamly halal iş edip, dowamly haram işden gaçmak. Ine ybadat. Ýöne namaz näme? Namaz adamyň dowamly halal iş edip, dowamly haram işden gaçmasyna nomer bir immunitet berýän zat. Binamaz bolup dowamly halal iş etmek mümkin däl we binamaz bolup dowamly haram iş haramdan gaçmaklyk mümkin däl eziz jemat. Bir adam namazsyz bolup, hiç namaz okaman men hiç haram edemak diýse, sen ýalançy diýip bilersiňiz. Tanamaýanam bolsaň diýip bilersiňiz. Eger namaz okaman haram iş edemak diýse, ýa-da men hiç namaz okamak, men diňe halal iş edýän diýse, sen ýalan sözleýäň diýip bilersiňiz şol adamy tanamasaňam. Bir adama sen ýalançy diýip bilmersiň-ä gatnaşmaýan bolsaň. Emma şol tanamaýan adam men namaz okamak, men dowamly halal edýän ýa-da dowamly haram iş edýän, haram işden gaçýan men namazsyz bolsamam diýse, sen ýalançy diýip bilersiňiz. Çünki namazsyz o mümkin däl. Namazly bolaňda kyn ol. Namazly bolaňda kyn. Şonuň üçin şu ýerde şeýtan aleýhillana aý bolýar-la, namaz nämä ýarar, Alla ýalkar, namazyňa mätäçim näme diýende şeýtan aleýhillananyň bu waswasasyna girmeli däl. Hawa. Hawa, gowja pikirlenmeli, ölmeli-ow men, ölümden soňraky günüm bar-ow diýmeli we hemişe bir haram iş etseň toba edip, tobaň içinde gezmeli. Hawa. Günäm uly diýib-ä Allanyň rahmetinden näumyt bolmaly däl. Aý bolýa-laý bir üýtgeşik günä iş edip ýöremak-laý, namazsyz bolsam bir gün namaza başlaryn diýip arkaýyn bolmaly däl. Hezreti Aly, kerremallahu wejh, razyýallahu anhum näme diýipdir? Şujagaz Hezreti Alyň sözünem aýdaýyn öň inşallah başlaýyn. Ýa sahibe'z-zenbi la la taqneten fe innel ilahe raufun rauf. Eý günäkär bolan bende, Hezreti Aly kerremallahu wejhe aýdýar. Eý günäkär bolan bende, sen Hudaýyňdan näumyt bolma. Hudaý mähribandyr, mähribandyr diýýär. Raufun, raufun diýýär. Sen Hudaýyň rahmatyndan näumyt bolma diý, Allah ýalkar sen. Aý pylan günä etdim, pylan günä etdim, meň günäm geçilermikä diýme. Sen ýeter ki toba et, dogry ýola gel we gaýdyp şo günä işe barma, Allanyň rahmetyny soňy ýokdur diý, ol Rahmandyr, Rahymdyr, Rahymdyr diýýär Hezreti Aly kerremallahu wejh. Ýene-de aýdýar, Wa la terhalenne bila uddetin fe innet tarika mahufun mahufun. Sen Hudaý mähribandyr diýip-de, Gaýgysyz, aladasyz bolaýma, ýollar hatardyr, ýollar hatardyr diýýär. Ýagny, aý Allanyň rahmeti bar-laý, hawa, men ahyry Alla günäm geçer-laý diýip etjeňi edip ýörme diýýär. Hawa, günäm kän diýibem Allanyň rahmetine näumyt bolma diýýär. Alla rahymdyr, sen ýeter ki dogry bol diýýär. Günäkärem bolsaň näumyt bolmaly däl, hawa, umytda bolmaly, ýöne umytda bolýana Alla rahmet eder diýip umyt edibem haram işiňi dowam etmeli däl eziz jemagat. Şonuň üçin gaýrat edeýliň Allahu tebarek we taalanyň dogry ýolundan azmaýlyň, dogry ýolundan çykmaýlyň. Hakyky iman nähili iman eziz jemagat? Şuny ýatdan çykarmaň, berk belläň, öňem aýdypdyk. Hakyky iman Allanyň rahmetinden umydär bolmak, dowzahyndan-da gorkuda bolmak. 100% men jennede düşerin diýip gezmeli däl, o imandan däl. Allah rahmet etse men düşerin. Inşa Allah düşerin, Allah rahmetine duçar bolaryn diýip rahmetiniň ugruna gezjek bolmaly. Hawa, men dowzahy bolaryn diýip gezmeli däl. Dowzaha düşegiň, jennete düşegiň belli, Allah'yň rahmetine görä ol. Rahmeti-de seň amalyňa görä. Dowzaha düşäýmäýin diýip gorkuda bolmaly. Inşa Allah rahmetine duçar bolaryn diýip umydygärde bolmaly. Hakyky iman şol iman ediji. Gaýrat edeýliň. We ahiru da'wana anilhamdülillahi rabbil alemin. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmet. Allah. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alel-salah. Hayy alel-salah. Hayy alel-falah. Hayy alel-falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. اللهم ربنا ورب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدناه وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد رحمتك يا أرحم الراحمين.